Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň ilaty bankomatlaryň azlygyndan, olaryň hatardan çykmagyndan we nagt ýetmezçiliginden kösenýän mahaly häkimetler şäherdäki bankomatlaryň sanyny azaldyar. Türkmenabadda ýerleşýän Halk Bankdaky 4 we Türkmenistan Bankynaky 2 bankomady aýyrdylar. Şäherdäki banklaryň her birinde bir ýa-da 2 bankomat işleýär, galany işlemeýär. Mysal üçin Türkmenistan Bankynyň Amol şahamçasynda 3 sany bankomat bar, ýöne iň gowy bolanda olaryň diňe 2 sanysy işleýär. Tutuş şäherde ýagdaý şeýle diýip gizlilik şertine söhbetdeş bolan habarçy 17 martda gurrun berdi. Ol bu kemeldilmäniň şäheriň bankomatlarynyň öňünde zähmet haklaryny atlaşdyrmak üçin duran adamlaryň nowatlary 100 metre çenli uzap gidýän mahaly amala aşyrylýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä raýatlaryň bu bökdençlikler bilen ýüzbeýiz bolmagyny bankomatlaryň azlygy we olardaky nagt puluň tiz wagtda gutarmagy şeýle-de olaryň kadaly işlemezligi hemde bankomatlarda nagtlaşdyryp bolýan puluň möçörüne girdilen çäklendirmeler sebäp bolýar. Galyberse-de habarçy dünýäde koronawirusyň ýaýraýan mahaly bankomatlaryň öňünde üýşýän adamlaryň uly töwekkülçilik edip bu ýere barýandygyny we olaryň uly howp astyndadygyny hem bellidi. Häzirlikçe ýurtda bu virus ýokuşan adam ýok. Ýöne muny kim bilýär? Muňa hiç kim kepil geçip bilmeýär diýip Liwaply habarçy aýtdy. Munyň bilen bir wagtda Azatlygyň habarçylary ilatyň kartlardaky puldan nagt däl sowdada peýdalanmak üçin de şertleriň dolu döredilmeýändigine, töleg terminallary ýerleşdirilen sowda nokatlarynyň azlygyny habar berip gelýärler. Nagt däl hasaplaşyklar köp ýerde ýola goýulmadyk. Töleg terminallary köp ýerde işlemeýär. Onsoňam adamlara nagt tölemek has ygtybarly diýip Liwaply habarçy aýtdy. Türkmen häkimetleri bu kynçylyklary aç-açan agdaman ýurdun ykdysadyýetinde we mali ulgamynda uly üstünlikleriň gazanylandygyny tekrarlap gelýärler.